toýa gidýän-ä, toýuňam gutarmady. Ýa bir gowy ýere gidip Günaýdyn, ertiriňiz haýyrly bolsun, gowumy ýagdaýlaryňyz, turduňyzmy sag-aman? Menem turdum, Hudaýa şükür. Bu gün Aýmelek-ä gelmändir. Gelmedi, gelmändir-dä. Her kim Aýmelegiň okuwyny soraýar, haçan gidýär, nähili başlaýar. Gidýäs iň ýakyn wagtda, nesip bolsa aňyrda. Ýene birje ýyl okasyn, ondan soň bärik öz diýýän okuwyna zadyna salyp, bärde dowam ederis, inşallah. Bir plan edýäň-ä, hiç neme edip plan etmeliler. Aslynda umuman bärik geldi-de, bolmady. Haýyrlysy bolsun. Nemesi babasy bilen ikisi goňşy şoň üçin menem iň soň iş üsti bilen gidip gelip durmaly şoň üçin ýani şeýle şu wagt şeýle gowy boldy diýip neme etýän. Neýse günüňiz gowy geçsin haýyrly geçsin akylym. Käbir adamlara bara gaty erbet nerwinçit etýän käbir adamlara. Bir hili açyk aýdaýyn bir zatda ha. Bir bolar bolgusyz wideo kän-ä TikTokda. Hakykatdan kän. Gaty bolar bolgusyz wideolar bar. Ýöne aý olara-da ýazýandyr, ýazýandyrlar. Ýöne meň diýjek bolýan zadym toýa gidýän-ä. Toýuňam gutarmady. Ýa bir gowy ýere gidip gowy zat paýlaşasym gelýär-de, pozitiwny, hany hiç kime zyýany ýok oň. Hiç kime zyýany ýok. Waý öläýdiň mugt nahar iýip, waý näme, näme. Ýöne toýuň gutarmady. Gözüň bir ýeriňe gyz, gözüň bir ýeriňe. Toý bolsun-da gaýtam ýas bolandan. Toý bolany gowy dälmi, gözüň bir ýeriňe. Diýjek bolýan zadym Ýaşana-da gün ýok. Bolana berip bilenoklar, bolmaýanam görüp bile. Näme näme düşündiňiz siz şo? Bolsara görüp bilenoklar, bolmasa-da berip bilenoklar. Dogrymy aýdýan. A bir gowy zat görkezseň, görüň-de oturyberiň, hiç oň nemesi ýok agy. Hani akylly syraşyp, akylly bolsaň TikToka girme diýdim. TikToka girme sen akylly bolsaň. Otur öýüňde. Çagajyklaň bilen, gapdalyňda kim bar bolsa şoň bilen otur. Akylly bolsaň girilenok TikToka, girme sen. Sen tagada gün bolansoň girýänsiň-de şeýdip ýazýansyň. A bir adama ýazanok dagy. Ýürege düşdüler. Ynanyň, ýürege düşdüler. Ýöne toýuň bu günem bir doglan gün bardy. Men-ä paýlaşmana-da gorkýan akylym. Paýlaşsaň bir dert, paýlaşmasaň paýlaşasym gelýär gowy görýän adamlar bilen. Sabyn bilenem bir ýuwunyp gören ezizim siz. Şu sabyn bilen ýuwunyp görüň. 40 manat bahasy bar. Hemme zadyňa peý. Ejemlere gideýin. Ýagly çörek alaýyn ýoldan ejemiň bilen zat oturaýyn. Soň agşam doglan gün bar. Oňa gideýin. Şeýdip şu gün biraz gezeýin diýjek we her gün gezýäň-ä diýersiňiz. Dogry. Zat diýip bilmerin akylym men size. Aýmelek bar-a goýup gelemsoň-laý. Men gaýdýandyr. Mary Aşgabada öwürdiň diýip başlaýmaň. Bormy? Gaýtmaly men yzyma bärde işlemkäm. Bir üç-dört gün galyp gaýtjakdyr. Öňräk biri diýýär, goltugyň aşagyndaky garalarymyz atdy diýýär, tirsegiň aşagyndaky başga ýerimizde garalan zatlar bar diýýär. Biri aýtdy diýýär, Aýmelegiň bir zady aýyrdy şony diýip diýýär. Menem diýdim, gara krem gülüm diýdim. Bir garyndaşlaryň birli. Ana gara krem, a gara krem şolaram aýyrýarmy diýdim. Menem hawa diýdim, goltugyňyzyň aşagyndaky garalan zady. Ýa düşündiňiz siz köp garalan zada. Düzenini her gün ýukaja edip çalsaňyz peýdasyny doposly ediň görersiňiz okylyp. Şon ýaly men diýýän-ä şuň zat şo gara krem alaňyzda içinde hat çykýandyr aptekden nähili derman alaňyzda içinde hat çykýara şon ýaly hat çykýar. Şony ine biz filtr şu wagt men. Şony hökman alyň dänim o zat ediň. Okaň. Içinde gaty kän witaminler bar, gaty kän bepantolyn hemme allergiýa düwürtigi gaty kän zada peýda edýär. 200 manatdan bak. Garaz şolar ýalak gyzlar. 64-lük, 60, 98, 88 ýa-da 61-lik, 83, 83, 87-den alyp bilýäňiz. Bu-da 150 manatdan. Bu barmy ýokmy bilemok. Içinde hem sabyny bar, içinde diýende gapdalynda sabyny bar, hemem özi 150 milli 200 150 manat bahasy, 200 manat nere 150 manadam bahasy bar gyzlar. 860 aý aýtdym a nomer alyň şu zady soň şu bahadan tapmaýaňyz enamyňyza şu boýnuňyzdan aşak kelläňize çenli arkaýyn sepip ulanyp bilýäňiz. Hiç hili zyýany ýok. Şu swejja bir hiljek bäş-alty sagatlap swejja gowjaja ysy bar şuň. Bir hili alaňyz priýatnyja bir hili rahatsyz burnuňy deşip ýüregiňi bulap durmaýan ysy bar şuň. 150 manatdan söýgüliňiziň adamçaňyzyň ýanyna sepip gitseňiz näme sepdiň ezizim sen diýer. Bulardan ejemlere alyp gideýin. Gaty Neme? Bäri gelende az geldi-de. Ejem jana alyp gideýin. Aý muny açmazlar. Hadi alyp gideýin. Hadi Bahalaryny aýdaýyn akylym size men. Gaty gymmat däl bahalary. Gara kofe içiň ýumşadýan bilen şu salep 3 manat 50 teňňeden gelse nesip bolsa bir 10-15 güne gelmeli nesip bolsa inşallah. Onuň eýleki bu 3 w 1 bile 4 w 1 bardyr fyndykly. Şol ikisem 3 manatdan. Satyş bahasy şo bolmaly bizden çykan baha däl. Hemme ýerde satyş bahasy. Eje! Namaz okaýamy? Eje. Bolýa namaz okaýan eken. Ejemjan. Elimde klenkanam ýazypdyrlar. Bu jaýda hiç kim ýok. Bolsa alyp gidiberýän bilýän. Batyrma edipdirler. Menem çörek getirdim. Tüweleme. Sowgat gelýär. Eje. Altynjyk sowgat gelýär. Eje öýde galyp gitsem hiç laga bildirenokmy? Ýa bildirip adam bar. Doganyň bar, daýzaň bar. Handa. Ha, hana döw ýaly garaşyp dur daşarda kim gelse-de. Ejeň ýanyna biri geçse bolýar diýip. Aýmelek. Ahle leýle, ah leýlas. Ahle leýle. Ah leýlas eje. Ahle leýle, ah leýlas. Teyze aşym. Öňräk TikTokda-da diýendirin, birje daýzam bar, diňe şony gowy görýän diýdim. Gördüňmi şony? Her kim diýýär, daýzam meňzeýän eken. Hawa. Öňräk nemede-de diýendirin şony. O garyndaşlaryňy saýla diýerin. Birje daýzam gowy görýän, galanyny gowy göremok diýdim. 40 ýyl görmedik ýene joram düşekden jaň etdi. Seni TikTokda görüpdirmi? Ejem ýyldyzy boldy diýen daýza, anan diýen. Seni 40 ýyl görmedik joram ýene jaň etdi. Näme diýdi? Biziň işiňizdäki Suraýyň daýzasy. Biz nememi, kassirimizmi türkdäki? Ha. Hawa. Gelnimiz. Daýzasy, şoň daýzasy. Pylan ejesi bolýar bile. Pylan ejesi. Aýal doganynyň agtygy diýdi. Aýal doganynyňkymy? Gurbanguzelmi? Aýal dogan, şoň agtygy eken. Daýzasy. Indi men lebizledip, soşunja edip neme iýjek, buz ýalyjak edip, sarma iýjek nesip bolsa. Bismillah. Ana gördüň-dä. Ýok, ýok gerek ýok, aç. Açyp el aýagyňy kesäýme senem ýöne. Ha. Bolýalaý tapylyp alynarşy. Bismillah-Rahman-Rahym. Çyndan süýji jafany. Garar. Agysy barada. Eje. Ana, kofýam çykdy. Gör daýza. Hawa. Görde wajy açyp bir ejem. Ejem şanýalla. Gaty höwesije de daýza şu ejemiň şo zatlara. Hawa, hiç düşünmeýär. Şuny diýýär, seňkimi diýýär. Ondan diýýär, eý diýýär, beý diýýär. Duran tek bir ýere zada goýar. Muny beýdip görenlik bolanok, içip görmeli. Içip göreý, demläýin. Içip görmeli. Şu wagt. Maňa ýuwaşlykdan demläp ber diýdi-de. Hawa. Demlemäýin mana şu wagt. Demlemäýinmi? Bolýar. Eje hoz däl ol. Wah. Funduk bar-a, funduk. Hawa, fundukly bul. Dört, dördi, dört arty, näme, dördi bir arada. Çtyra ad. Süýtli seret. Çtyr w odnom şu. Ene. O da tri w odnom. Uýdy. Ha, bu da tri w odnom. Bu da içiňi ýumşadýandyr. Aýry tümen. Hawa. Aýry aýry tümen hersini. Şeý diýdi daýza. Eje öň kofe içip ýörsüň-ä. Aý ýaman kiçikede näme şuňa guýmaly öýtdüm. Ýok, ýok, kiçikge muň kiçiligine seretme bu gaty güýçli kofe. Içiňi ýumşatýar, gowy edip. Içiň o zat edenok, bir zug-zug edenok dänim. Gowy düşdüňiz, gowy bolýar şu. Aa, bizem şeýle. Çatamada muňa dert bolýar gije. Ýaman gowy. Ine. Bu da tri, tri w odnom. Bu da dört w odnom. Ine, çtyr w odnom. Fyndyk goşulan. Allergiýam maňa geçdi. Böyle de. Hawa. Allergiýasy aýrylsyn ejemiň maňa geçsin diýdim. O şapalak geçdi-de daýza. Muňkam aýrylaýdy ejem kösenmesin Allajan diýdim. Maňa geçsin ejemiň keseli diýip diledim-de. Güni geçäýtdi agay. Bolana bela ýaljak. Aptekden kol tapda. Süýt ýaljak. Begendim näme diýdiň daýza? Gowy etdi diýdim ýüzümi ýaman gowy etdi. Gara krem diýä ýüzüm diýä ýalpyl ýalpyl. Hawa ýalpyllatýa hakyky indi şu günler gutardy şalamok bolýyn bana Ýa ysy. ertir ugratýan. Aryp Şuny daýzama ber. Ýüzüm büjür Bu daýzamyňky. Ony ibererin hökman men. Daşoguzlara iberýän. Has gowy şu güne güneşe güne çykaňda çalmaly. Ýok güne çykmaňda-da çalsaň bolýar ony. Arkaýyn çal. Ikisinem ikisinem guradaýyn. Birinji garany çal, soňam güneş çal. Onnoň onuň ýüzüň ýaşajyk gyzyň ýüzi ýaljak bolýar. Ýüzüň diýýär, gowy gowulandy diýýär, ýalpyldap dur diýýär. Ejeme çalmaýar. Çalýan men näme üçin çalamok? Olar stoluň üstünde dur-a çalýan-a. Aýgyň demesinde durýar, çalýan. Ortaýtyň şu maşynalary bar, der, mende ýok. E, daýzamyň derdi kände-de. Derdi kän, hakyky. Derdi kände-de o. Meňem derdim ýok, menem sen maýa. Seňkem bar, ejejan, seňkem bar. Bismillarahmanrahim. Toý sowuldy. Sag-aman geldik. Indi size hurmadaky täze nahary Eliň görkezerin. bilen iýiber gyzym, hiç sabry ýoluna syra, sabrym ýoluna syrama. Ýaglama diýilýär şu zada. Dur bir ta- Nädip gyzgyn boldy-da. Şeýp eliň bilen iýmeli aslynda. Wilka syrarýarlar-da welin. Bolmaýar-da akalam bir gyzgynjak eken-dä biline. Şeýle gatyga bulaýaňyz. Bismillah. Içinden gaty köş. Bir porsiýamyz Kemal. Ýok, bir porsiýa däl bol. Porsiýasy Däl, däl. mundan uly bolmagy, uý kiçi bolmagy mümkin. Biz üç-dört bolup iýjek bolamyz. Soň bakaýyk hem size görkezeli diýip. Biz özümize görä aýrym etdik. Mundan soňam häzir garpyz bilen buz ýaljak suw içeli-le. Eliň bilen iýýäň diýmäň. Eliň Diňe bilen eliň iýmeli. bilen iýmeli. Daşarda-da bolanok, diňe ýerinde iýip bolýar muny. Muny göräýdä. Indi men bar ýadaýançam bir aýlap şu nahary ýerin. Ýanyna-da aýran guýup ber akyljygym. Operator gaýrat etse hella akdyşyna. Şeýdýäň Azat şykasaňam alyp. Ýaglama iýip otyrdyk. Size hezil gürrüň bereýinmi? Galan. Azatçyka geldi. Işe başlady. Özem meleginden hiç gorkanok. Ýürek gül hä. Hiç. Gorkýar ýöne gorkmadyk soraýan. Hawa. Sylaýan diýýär, şeý diýýär. Ýöne men sylaýan, gorkamok diýýär. Süýjümi gyzym. Nätdiň eljagazyňy? Iş. Al. Gürlär ýaly zat ýok. Ýa söz ýok. Içinden iýip görüň ha. Şol seň diýşiň ýaly däl eken diýseňiz, günde agşam biz hurma kafede gelip aýdybilýäňiz. Hawa. Batyr näme üçin muny aldadyň? Ol şonda Hawa. süýji zat däl eken-ä diýibilýäňiz. Hawa. Biz şu wagt sklada geldik. Şu nememi? Üçlüne bor ha bul. Muny alyp bilermikäm men? Hany alyp bilerin. Aldym ine. Ine. Şuna bak. Bak. Ine. Derman şu zatlar. Üç sany zat bar. Dürtügi, ýakaly. Bu da şomka. Bu da şomy? Bu da skratmy? Bunu alyp bilmeýmesem ha, agyr da. Aýmeleň zatlary ne belki biziň skladymyz. Nesip bolsa ýakynda size gowy üýtgeşjek täzelikler bar. Gowy üýtgeşjek täze aýlaýynmy? Ha bular žitko milalar. Bular žitko milalar. Bular žitko mila. Ýene de bu da žitko mila. Bu taraf näme? Ay garyşykda garaz. Bu näme göreýli? Ha, žitko mila. 40 manat bahasy bar. 500 gram içinde krem bar antibakterialny. Ine. Optum baha elbetde üýtgeýär. Arassaja yapacak görnüşde ne görşüňiz ýaly. Ine, ýakynda da nesip bolsa bir täzeligim bar size. Bu ýükümizi var entek açamam. Täze ýük bular. Bu başga zat. Ýöne entek görkezjek gel. Bir bir hepde zada görkezip bilýärmi? Bir hepde. Bir hepde nesip bolsa görkezerim bu zadylar. Bahasam gowy. Nolaşa diýip şöyle uzynlygyny görkezeli. Daşy bilen şola ýa-da. Bahasam gowy, özem bir zat täze. Ene. Inni. Hadi saýalım şoň.